Mene şu ekrana qarak geplenmeye başlanan. Ay boş. Harlayan Kuat, gel bugün Türkmenlerimiz arada guruluşalım. En qow aydımçılar, influencerler şolar var arada. Kim nahili? Sen inglerin, men inglerim guruluşalım. Dolly bas. Davay. Sen sonra, men sonra şeyler. Tamam. Ha. Birinci ben sorayan. Başlayas. Ingo aydımçı sen için. Men için en qow aydımçı, ay bir kitan var yöne en qow aydımçı hacı. Sen için Men için gatken aslında önemli diyen men. Pervan Halmuratov. Pehlivan. Küçüklükten sonra öyle olalıkta. Aa, pehlivan. Gep yok. Adat olar değilim. Onu dinledik yani haska Pervan. Şimdi men gede. Sen için şol aydımçıların içinde, influencerların, bloggerların içinde en doğumlu Türkmen kim? Doğumluca, hile, gayratlı, doğumluca. Basan yerden o çıkken ile. Aa, men ol Akbabek mi? Men kellemde şu var şu. Kim gelince şol? Akbabek nazarlı. Aa, Akbabek. Katı doğumlu ya. Gatı üstünlükte yani. Aa, gel ikimiz için şey Aa, var. business lady diyende böyle Akbabek nazarlı. Katı bir hile, mert ayar, tüyleme. Ha, interviewlarını görüyen olun. Aa. Alp parçalar gepleden o. Ya tüyleme. İng prikol aydımçı var, influencer var. En prikol Türkmen, men için neme, öde prikol değil mi? Tomaş etmek, gülkünç. Ahmet Damdan. Ahmet Damdan. Mekçinem neme? Bilema gördün mü görmedin mi yani? Suhan'ın var, it köşük nemeler var, prikollar var. Aha. Suhan orad verdi film. Interviewlarına da hatta şu mimikalar iyi hatta ma gat prikol öyle şol adam. Ses katı güçlü yani. Sesem güçlü ya, zekine. Aha. Yar ya mesela da yani. Şol adamla ayrıtın yani interview görsem otur görülen ne sanırım çeni. Doğru. Durmuşunda en şadiyan Türkmen kim? Haçan görsen şadiyan, keyfi yerinde. Allah kan berekella. Allah kan berekella. Allah kan berekella. Allah hay hay. Hay hay. Men üçin var. Allah kamam hakikaten o bir Türkmen avatta bir tamada olan var. Ay kedil edip tanıt ya da özük aydımlarına. Neme mi kareka saçlı? Şeyle ötyan o. Saçın şey işte. Oo. Diyadım açın o. Göre solu olan var. Haçen görden keyif yerinde. Ingbet blogger. In bet blogger Charjoski tuğlama neme hele kreativne edil öde 3 adam rol oynayabiliyor. Ecet. Ecet katı prikol. Men kim diysem kayma blogger. Medete mecitten orgoji işler alıp barat. Esas var şon zaten go var yani. Devamlı diye şu. Mesela şu hepte video çıkmalı mı? Her hepte video Ha. çıktı şu devamlılık. Näme diýilýär şoňa? Devamlılıkta konsistensi İngilizce. Ha, şonsunu gaty nemet diýen. Tuğlama diyen de şu. Ha, gaty mala diýen şonsunu. Tadık bu soru. Rap'in şahsı kim? Karol. Sayık değerli pikirlenmek gerek. Sayık değerli değil mi? Ha. Sayık değerli ona gol gören, sayık değerliğini gol gören yine Abdüdayı kim değil mi kadem yani? Şu ikisi var lirikada söz yazmada. Üstüne adam yok şu Ha. ikisinin de ikisi. Tuğlama. Ha, gaty. Emin Rasen'in var yine bul neme. Türkmenistan'da derler. Ay ser onu Türkmenimiz. Ser Ha. onu Türkmenimiz. Ingbet sevdi var. İn betçöder kim karay? Berdi begmen. Yo, dostlarına çok 8. jemide mi yandı? Men wideolarymyzy görüp ýadan taňlanman şuň 8-nji 9-njy 10-njy skadurdylar. 8-9. Bolla uzun. Ýere gitjek bundan soň. 12 yandı ha. 13 nirde yakarlıp yazıyorlar akamet. İn betçöder. Men var adam at bermäň ha, ýöne Aşgabatda hojammadlar var, tölemä hojammadlar, şol guruluş haritler, pol ýatryp şolar we agdy berem. Men şol hojammadlar diýip aýdajak şoňa. Tövde var kan aslında. Bet tövde var olun neme çıkıp ýörün ýok da kan. TikTok'da var tanalmayan. Men var şuna neme diýjek? Kim şu ýaşlyň ady? Gawstan kawara. Goçumaýyň näçesi ýan. Oo. Näme şu ýaşlyň ady? Ya ady ýazma şo. Şu ýaşly karaçy suratyny goýar. Emracan kovum açım yaxşı mı? Ýaş olmady mı agam? Tağaman geldim mi kırasına oturun açım? Geldi ya. Qaralpsana, şaqfan yaraqma. Aha. Gawstan. Kuwaça sen üçin iň bet sportsmen kim? Iň bet sportsmen men üçin döwletçan, näçe ýerek baýda gallyrdy da. Döwletjana gep ýok we Abbasam goşup bilersiz. Abbasam gaty Abbasov diýen şu awa. gaty doğumluca şol olanım. Ýaş olan we gep söýdem ýerinde gülýär olan. Tölemä häzirden inşallah karierat bet bolar. Iň täsin türkmen kim sekjina? Mar gödüm ýapyp jogap berdiler. Dubeyjandan Zarifjan doğanymyz. Zarifça näme mi? Tik-tak. Tik-tak komentariya. Komentariya. Ay maňa mı galdy Orsiýa bilen Ukrainanyň urşuny ýatyrmak? Hayran alıp berem. Kim ayby? Neme ho? Ferhat Babayev. Gat üt köşük şo. Üt köşük bir sunuwata, aň düşünjesi üt köşük ýaman täsin. Kuwat ýene bir soru. Iň legenda türkmenimiz kim sen üçin? Iň legenda. Öten geçenem girýär. Aýdy göwlüňdäki Iň legenda diýmek Aa. tutuş türkmen halky tanamallar şolar. Aa. Nurmeredov. Nurmeredov Haso. Men üçin kasa. Men üçinem Kasa elbette Karol ol, ona gep ýok. Ýöne Aman Kadyryň ýeri başga men üçin. Ha. Aman Kadyr sesi, gazalaydyşy çözýär. Legenda.
legenda kän ýöne. Ken gatken. Gatken. Muňa suw. Diňe aýdymçam däl başga. Suhan, ataylı gar ýagdy, gaýtalanmajak sesler de şolan köpüsi. Pelwa, Erik pianina da aýtdan ýaşul kimdi şu? legenda kän. No. Altymrat. Şu wagt günümizdäki iň meşhur türkmen sosial mediada. Sosial mediada iň meşhur türkmenimiz, meşhur türkmenimiz gatken tööleme. Polisiýa işleýän bir oglan bar. Hawa şu wagt ýaryp ber, ady ýaryp. Şol gowja tööleme. Son Katmer işleýän oglan gowja. Ýöne meň üçin nomera diýen kare. Kare. O aýdymlar bar YouTube'da näçe million. Miraboy uraganda da Näçe million. Şe talant. Neme soňky döwür bara Mehmet Nazarov. Mehmet Nazarov diýen. Mehmet Nazar. Hatta bara bir aýdym mat şoň. Ayakda luxury näme. Latin Amerika iş berdi şo. Okey. Latin Amerikanlar açıp tanıt edip berdi aýdym. Ha. Ýa-da şunu ýaly. Siz bolsaňyz soralara kimler goýardynız aşagda kommentariýada belläň. Hemmesini ýaltanman okaýar. Ýadylikçe sag bolun. Sağ olun.